Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 29-njy dekabry. Bu gedeki gepleşigim men söhbetdeşlik görnüşinde geçirýän söhbetdeşligede Türkmenistan illeşimiz Huzultanam Bilmeýin şäheriniň ýaşaýjysy Murat Düşemowy çağırdım. Murat, gepleşige hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Salamu alaykum. Indi men Murat birazjyk tanışdyraýyn dinleýijileri. Hormatly dinleýijiler, Murat Düşemow ýadyňyzda bolsa, şu ýylyň tomtunda Huzultanam 2020-nji ýylyň 17-nji iýununda Bilmeýin şäheriniň içinden oturan ýerinden internetde YouTube'a bir video goýup çykyş etdi. Şol çykyşynda da daşary ýurtlarda iş alyp barýan türkmen opozisiýasynyň umumy iş praktikasyny birazjyk tanqidlady. Şolaň alyp barýan iş utulyny, strategiýasyny birazjyk tanqidlap çykyş etdi. İşiniň ýylyna baha berip, şondan soňam şoň ýylyny ertesi günem 18-nji iýunda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli bölümi Murady toğraga çağırdy. Şondan soňam Murat 10 ýaş gün izolýatorda oturup çykdy. Muradyň şonda birazjyk ýatladyň, näme hili aýplama bilen sizi izolýatora ýerleşdirdiler? Näme aýplama bildirdiler? Şonda. Salam adamlar. Şu aýyň 18-ine Milli Howpsuzlyk iş ýerleri alyp gidende jemgyýetçilik biýdizgünçiligi ýerine ýetirdi. O şeýle bilen aýdyldy. Ýetçilik belli bir zatlar görkezilmedi. 10 meşgul koýarlyp, 10 kutlasyndan soň boşadyldy. Jemgyýetçilik düzgün tertibini bozmakda aýplama bildirdiler. Onuň anyk bir düzgün bolmagyň görnüşini hem görkezmendirler. Ýok. Onuň sile aýplama bildirilende barada eliňizde bir karar berilimi, bir suwdyň ýa prokuraturaň ýa bilmedim Milli Howpsuzlyk Ministrligine bir karar berilimi eliňizde? Ýok, karar elmeýi çeýlik berilen, ok hiç hil kagydy ýok. Bolýa, indi şondan soň siz ýetdiňiz, gözden ýetdiňiz, hiç hili çykyş etmediňiz internetde, YouTube'da. Ondan ýaňy ýakynda birdenike ýene de 22-nji noýabrda YouTube'a ýene bir video goýdyňyz. Onam gysga wagtyň içinde aýyrdyňyz. Ol videoda da men görüp ýetişdim bir gysga wagtlyk şu aýrylmaka. Ol video ýazgada da siz Türkmenistanyň ýaşaýjylaryny, watandaşlarymyzy bir siýasy partiýa döretmäge çağırypsyňyz. Şonda da ýanky ilaty öz kanuny hukuklaryna düşünmeklige çağırış edibem. Şu maksat bilen özüňiziň bir siýasy partiýa döretmek isleýändiňizi aýtdyňyz da. Ýöne bu aradan bir näçe sagat geçen soň şu videoňy soň gitdim, men şonu göçürüp aljagam boldum, ýetişmedim da. Buna näme sebäp boldy? Näme üçin birden şu videoňyzy ýerden goýduňyz, soňra beýlenem aýyrdyňyz? Onun bir näçe sebäbi bar. Birinji sebäbi şol materialy men doly açyk düşünleri bilmedim. Birazajyk söz baýlygym kemirek geldi. Edil şonuň ýalyk şoň koýulan videonyň materialy gaty gysga boldy. Birinji sebäbi, ikinji sebäbi Türkmenistanyň internetde video geçirmek birazrak kynrak bolýar. Sebäbi internetimiň derejesi beterek gelýärdi. Yine esas sebäpleriniň biri şol video goýulany ýene şu Milli Howpsuzlygyň işgärleri gelip şu zatlary Türkmenistanyň içindäki bolýan hereketleri daşary ýurtlara görkezmek näme gerek diýip özleriniň kömek etjekdigini aýtdylar. Türkmenistanyň şu taýda bir zady nämedir? Ine şuň kimen siz bilen söhbetleşip geçirmegiň sebäbi ine şuň ýerden ýene de şolar ýaly bir videony goýduňyz. Özüňizden häzir belläp geçdiňiz şuň video diýip da dinleýijiler bilmeýän bolmaklary mümkin. Şol 22-nji noýabrda videosy aýrylandan soň Murat Düşemow şuň ýerden hemen ýene de nowatda kedek şoňa men bir videony goýdy. Şol videoda da siz ýene de şolar ýaly çağırış etdiňiz. Özüňiziň siýasy partiýa döretmek isleýändiňiz bardygyny hemem şol maksat dilenem
Türkmenistanyň Adalet Ministrligine baryp konsultasiýa geçendiňi, hemem şo taýda da size şolar ýaly partiýany döredip bilýändiňi aýdanlyklar barada da gurrun edýäňizde şu günkü oýun videoňyzda. Indi şu Milli Hukukçuluk Ministrliginiň yerli bölümine çağırlypsyňyz şo noýabr aýynda geçen köýde goýuňyzdan soň şolar ýaly partiýa döretmek maksadyla. Onam aýyrdypdyrlar. Soňam aýdypdyrlar size şolar ýaly partiýa döretjek bolsaňyz biziň özümizden ýardam bereli diýip söz beripdirler Milli Hukukçuluk Ministrliginiň şo yerli bölüminiň işgärleri. Indi şolar nähildir ýardam berýär, olar gorkanokmy, çekinenokmy, eger siz şolar ýaly partiýa döretseňiz, bu partiýaň ýa-da häzirki hökümete garşy bir iş alyp barmagyndan gorkanokmy ýa nähilip olar gollaw bermekçi ýene-de beýlek tarapdan. Olaryň gorkýanly, gorkmaýanlygyny men aýdyp biljek adamyň içine girilmek. Ýöne men berde gorkarýan zat ýokmy kandiýan. Täbi meniň asyl niýetim o bir hökümete garşy görüşmek däl, adamlaryň aňyň düşünjesini, kanunlary öwrener ýaly hereket. Birinji bilen, ikinji bilenem sosial programmalary öňe süresiň gelýär. Men ol hökümete garşy gitmek üçin ýa milli hukuk bilen görüşmek üçin gurnajak bolmagy. Kömek çekdilerinde de olur şo ugur ýolu salgy berip indi nälegen bolsa parça gurnamak ansat işdämi kanýandan bir topar dokument doldurmaly bolar, zat etmeli bolar. Onuň olur iş ýapýar soň bilýärmi kanýyp. Men şonuň üçin bolýar diýdim da olur. Kömek etdiňiz has bakymrak şol iş ýerine ýeter diýen pikir bilen. Onuň siz şo Milli Hukukçuluk Guramasynyň işgärlerinden hi maslahat soradyňyzmy şu boýunça nähili kömek berip biljekdikleri bardy? Maslahat şol noýabr aýynda gurulşanyň şondan soň olardan maslahat soramak. Şo wagt diýdim, şolar ýaly kömek etmeňiz gerek bolar, kömek edeňiz bolar da diýsem, bolýar biz şol maslahatlaşar kömek edersidi de. Umumyň şolar şol syýasy partiýa döretmek baradaky siziň kanuny, hukugyňyň bardygyny özlerem düşünýärler. Şunu edip bilen ok diýmediler. Şunu edip bilersen sözüne de bilem şoňa ýardam edelipdirler. Yani şeýlem. Allah Murat, mümkin olsa men şu pikiriň nirden gelip çykanyny baştan düşünürän, eger ruhat berseňiz. Umumyň şu dinleýijiler de maňa da birazjyk düşünürsen, ola nirden şu ideýaň öýde çykdy, ýani syýasy gurama ýa-da partiýa döretmek ideýasy hemem Türkmenistanyň şertinde hakykatdan hem şonu döredip bolar öýdýäňizmi häzirki şertinde? Registrasiýa etdirip bolar öýdýäňizmi? Resmi. Şuma siziň sorawlaryňyza hemmesine birden jogap berjek bolýan, soňra çeliýetsem ýa adaşyk gidermi kalmaýan. O öz üçin şu boýunça jogap berýän. Bolýar, şu başga ideýaň özünden başlaň, nädip döredi şu ideýaň özi? Ideýaň özüniň döremeginiň asyl sebebi elbetde görüp oturan adamlaryň halamallygy mümkin bolýar. Biziň halkymyzyň içinde öz hak hukuklaryň gyrklanýan adam ýok diýsem boldy. Şol pikir meni gaty öňden berýär. Gaty okuyan nurumdan wagty diýsem boljak da orta mektepde. Mektepde. O da ýöne edil häzir şonuň formirawatly etmeginiň sebebi birinji safar video goýanymda şo Milli Hukukçulugyň işgärleri bilen gurulşyp otyrkan. Sonra sen näme üçin YouTube'a goýdyň diýende adamlaryň içinde şolar ýaly hereket bolýar, düşünmezlik bolýar. Ondan daşardakiler bir kanun ýoly tekleýärler. Zatlar düzeltmek üçin hakykatdan hem soýa bolly bir kanak adamyň nasional problemany galdyranlaryny ýa-da dini has öňe sürýänleri boldy. Ya şoň ýaly ýeterli problem ony özüňiz bilýär. Sozatlary nemedenlerinde şolar ýaly bolmalygy üçin bir adamlaryň özleri bilen bilim geçirmeli diýemde şol milli hukukçuluk işgärleriniň biri olar ýaly düşünjäň bar bolsa, olar ýaly nemeň bar bolsa sen ýurduň içinde elki bu häkimlige ýa-da adalaty ýüz tutmaly, eniň özüň parça burnaýmaly keniň. Onuň şu taýda bir kilik näme переключение boldy da kellede hakykatdan hem şonu näme üçin etmeliler?
Tabi şumada çelli indi adamların köpüsü internette da özünün komentariyada sizem gavat gelýänsiňiz. Türkmenistanda kanun yok diýerler. Men bilemok. Ýöne men soranymda hemme zatlary muna şu şeýle kanun boýunça muňala kereklikler ruhsat berilýär diýende olaryň hemmesi howa diýer. Hakykatdan şu zatlar ýerine ýetirär. Men dogry käwr adamlar bardyr, ogurlyk edýänler bardyr, başga wagt edýänler bardyr. Özüme diýişli gerek bolany Türkmenistanyň kanunynyň işleýänligini ençe tapar göz ýetir. Oryan ştada bir soru wa siz Türkmenistanyna cemiyetçilik kuramalaryny hem siyasi partiýalary döretmek barada kanuny okantyňyz şeýlemi? Şu işe girişmeden olar. Awa. Şu taýda size hukuk berilýär. Türkmenistanyň islendik grajdaniyny raýatyna cemiyetçilik kuramasyny döretmäge de, hasabalyrtmäge de, siyasi partiýalary döretmäge de haky hukuky bar diýip çok kanunda ýazylan. Awa. Ondan organ işgärleriniň habary bar. Ýokarky hökümet işgärleriniň habarlary bar da. Ýöne şu çakaçenni şolar ýaly cemiyetçilik siyasi kuramalaryny döretmek üçin bir jan edip jarjaşyp ýörenken raýatlary duşelemde okda. Oňun sebäbi ýene de ýanky mesele gaýdyp gelýär. Başla şol biziň raýatlarymyzyň köpüsiniň özleriniň hakyna, hukugyna düşünmeýänligi bilen baglanşykly. Şolaryň köpüsi bilen şolaryň özleriniň öz başda siyasi partiýany döretmäge, şonu registrasiýa etmäge, kanuny taýdan haklarynyň, hukuklarynyň bardygyna da düşünýän. Indi bir tarapdan şo düşünmedik. İkinci tarapdan indi düşünýän adamlar bar iki-iki bir adawlyk. Ýöne olaram misal üçin men öz geçmişimden bilýärse biz öz döwrümizde şol Agdybirlik halk hereketinde açyk şedemizde de şonu soň hasaba aldyrjak bolup gaýtadan täze başda ol bir cemiyetçilik kuramasy hökmünde Ilymlar Akademiýasynyň düzüminde hasaba alınıpdy. Soň şondan daşary bir siyasi partiýa hökmünde hasaba aldyrjak bolundanna şonu kabul etmediler. Her ýyl bahana tapdylar. Ama soň başga da şular ýaly siyasi partiýa döretjek bolanlar boldy. Biz özümiz hem Mar welaýatynda da hereket etdik. O ýöne şoňa her ýyl pässelçilikler döredilýär. Indi häzirki ýagdaýda siziň ýöňüňizde şular ýaly pässelçilik bir emeli ýagdaýda pässelçilikler döredilmezmi eger şular ýaly partiýa döretjek bolsa? Özüňiz näme pikir edýän? Meniň pikir edişim boýunça Allah murada birje pässelçilik bar. Adamlaryň özleri grajdan pozisiýalaryny kabul edip hereket edip bilmezligi, edesi gelmezligi meniň pikirim boýunça. Hökümet tarapyndan ýene bagyşlaň, ýene söýdüňiz berýän. Esasy pässelçilik onu hökümet tarapyndan bolar diýip pikir ediňiz okda, raýatlaryň özlerini ýeterlik aktivlik ýok. Şo sebäp bolmagy mümkin ýa-da. Şeýlemi? Awa, edilýär. Tabi indi in ýokary organ adalet ministrligi de şo taýak baranda men 2-3-4 tapardan gaýtalap soradym da men bir kanun hereket edýän däldirne şuda şu ýalňyşlyklar goýberýän däldirne demde ýok. Ve kanuny özüňiz gortdursaňyz diýip men özüme görkezýär. Şuda ýazylgy. Konstitusiýada ýazylgy. Başlan. Onu şu adalet ministrligine sizi ýanky hökümetçi şo kabul edipdirler. Şo taýak barypsaňyz şolar bilen konsultasiýa geçipsiňiz. Näde bar bildiňiz o taýak kabul edýärlermi islendik raýaty? Ol ýaman bir hilek ýagdaýda boldy. Türkmen portal saýdy bar. Türkmen portal saýdynda birleşikleriniň arasynda o dekabr aýynyň 7-sine 8-sine mi gawat geldim men şo ýazgysyna. Dekabrın 5-ine we 21-ine kabul edişlik güni hemme ministersiýadan, prokuraturadan, suddan açyk kapylar güni bilen ýanak bar da ýazylýar. Ýylyň ahyry. Owa. Ýöne indi oň ýalyk bildirişler 5-inden plansyna çyldip arasyna çykyp görkezýärdi. Emma o taýda 5-i we 21 diýip görkezýär. Iki gün bolýam kan. Onuň 5-inden agijagym 21-ini men baramda o gapydaky eskerler ýok bizde olar ýaly kabul edilmek bugün diýdi de. Onuň men onu Türkmen portaly ýalňyş berdimi diýen ol esker şonu düşünür oý. Onuň näme diýeni biljekkä diýdi. Her hepdäniň ýylyň dowamyna, her hepdäniň 3-nji we ýalňyşmasam 6-njy güni grajdanlary kabul edilýän gün idi. Ja. Onuň menem şo 21-nji günde
Üçüncü günü baranımda hiç gili o päsgelçilikdir ya inberfalar. Näme tema bilen geldim diýem sakladyk adetçek bolany. Onun sol edara bardım içine girdim, şu sorak berdim. No men diýjek bolýandym, päsgelçilik döretjek bolsalar, sol gapyň agdyny näkler bahana saklarlar mukaniýa. Ana kim bilen siz duşuşdyňyz şu taýda? Kim bilen şunu ýaly konsultasiýa geçdiňiz? İki tane ayal maşgul oturan ekeni, bir Türkmen yaşırak yerin, birim orta yaşında orta ayal. Men baran wagtynda men öňümde iki tane grajdanskini ora olan kabul edip oturan ekenler. Onun sonunda o ors ýernece orsa düşünýän diýdi, bolýan menem howa diýdim, onun sol men aýatlygyny kabul etdim. Eger yarım saat 40 minut ýalyga ondan belki köprekdir. Oňulan guruluşdyk, o köp saatlar foradym. Men öýdüm, öňünden o kanun internetten alyp okapdym. Ýöne şota baranmyň eden peýdasy bir soragy men näme dogry düşünüp gören ekenimden. Olaşon dogry düşünürdi. Diýerek bolmanlar da men baranmyň. Ha, hay, soraga jogap tapdyň. Men o kanunda Zakon o Politiskej partiji Türkmenistana o kanunda men öz düşünemde ilki 90 adamy ýygnap adalet tovar registrasiýa edýän, ondan soň telewizioniýada dops berilýän kanynda. Uje partiýa registrasiýa bolýan kanydym. Uje alýa kawuny hasaby geçilýän kanýdy. Eýle däl ekeni. Mümkün ağla yetenden son, sondan son registrasiýa edýän ekenler partiýany. Ýöne şu kanunda görkezilýän 9 adam bolar uçurdiýtil bolmaly. O uçurdiýtil komitet bolýan. Ha, uçurdiýtil komitet, ýöne tek uçurdiýtil komitetiň döremeginiň özü tek partiýaň döredilendigini aňladan, o registrasiýa edilmäge hukukynyň bardygyny aňladan. Şu kanuna göre müň adamyň Türkmenistanyň raýatlarynyň müňüsiniň golu bolan ýagdaýynda şonlar registrasiýa edilip bilinýär, bilişime göre. Şol san gollar biz Türkmenistanda gaýtmakak şo san 500 dik. 500. Soň şonu müňe ýetiripdirler. Men özümem geň gördüm soňky kanuny gözaýlap. Şo ýagdaýy hasam kynlaşdyrjak bolup, şo müňe ýetiren bolmaly. Sebäbi Türkmenistanyň içinde näme ilatynyň sany 6 milyon bir resmi taýdan hasaplanta da şolaryň içinden şunu höwetsek, şular ýaly partiýa döretmäge höwetsek, şonu gol çekmäge höwetsek adam, bir müň adamy tapmak, olam bir ansady işleýän kadýan, Murat. Onuň indisi de şol ýaly jogap beripdirler, şo soraga jogap tapypdyňyz, ha, o müň adamyň golu gerek. Indi şo taýda ýene bir şerti bar, şo müň adam hökman siziň özi ýaşap oturan şäheriňizden näl, ol ýa-ki bilmeýän näl, ýa aýdaly ahar welaýatynyň näl. Şol müň adamyň şol ýa-ki gol çekjek adamlaryň içinde her welaýatyň, 5 welaýatyň 5-siniň hem ýaşaýjylary bolmaly. Indi şo taýda möçberi görkezilmi, görkeziler möçberini näçe her welaýatdan näçe adam, näçe adam bolmaly. Şo barada maglumat barmy? Ýok, olar her welaýatdan plança adam bolmaly görkezilenok. Men öz düşünşüm, belki ýalňyş bolmagy mümkin. Ýöne her welaýatdan bolmaly şo adam. 5 adam bolýan her welaýatdan, 10 adam bolýan tapawdy, ýöne şo agzar şondan bolmaly. Dogrum kan ýani men ol trебования. Näme her welaýatdan bir ýaşaýyş uslowiýasy bar. Sodatlarym gödöňüne tutmaly, sosial problemler bar. Indi siziň pikiriňizçe şonça golu toplap bilersiňizmi Türkmenistan goýunça? Indi şonu näde toplamak şu goly? Edil şo soragy arada oğlanlaryň biri berende beýle sözlerden jogap berdi. Ni popробуешь, не узнаешь diýär. Barlak görmesem men onu edermi kama diýip niýet edýän şo ýygnap bilermi kam diýip. Näme bolsa Indi ýene bir aýdyr. On pikir edýänimin sebebi seredip görüňde bizim parlamentimizde şuma demokratik partiýa bar. Onun pромышленниклер, предпринимательлeriň partiýasy bar. Kenagaçylar we telekaçylar, kenagaçylar we telekaçylar. Şo partiýa heniden bam şo kenagaçylar we telekaçylar diýen partiýa niýadyk döwründe döredilipdi. Şolar heniden registrasiýasyny taklap otyrlar, şo partiýa barmy?
Olur gaýtam häzir näme has güýçlüni diýsen boljak bolar. Ben onu Niyaz'ın döwrüne ýokmy kan ýadym onu. Niyaz'ın döwrüne hata balny, olam näme üçin hata balny? Şo bir göz üçin köp partiýalyk sistemasy baýy görkezmek üçin şolar ýaly bir kysan partiýany hata baldyran boldy. Ýöne olaram soň saýlawlar geçirilende de ýene de Niyaz'y wasp edip şonu ýoň götürüp şey dip şoň siýasatyny gollap ýörenler da. O da alternativ iş alıp ya cemiyetçilik işini alıp barıp öldürün, work ediyorun adamlar yok o partiyadan. Yönü, ne şeyle adam var mı bar demek için, ne şeyle partiya var mı bar demek için edildi da. Şu dünya cemiyetçiliğine work etmek için. Inni olavın göz için, yani sizin de onlardan tapa atlanacak olyanız da, sizin hedir kuduracak olyanda adınız, onlara mengdeş yönü göz için bolmalı da değerli, hakikatten iş alıp barmak için bir cemiyetin, halkın bir bähwidi üçin, döwletiň bähwidi üçin iş alyp barmak üçin ýöredilýek da. Men düşünjem ora. Dogry aýdýar. No, mysal getirip biljek adamlar şu imen sosial partiýanyň ýoklugynyň kemçiligini bir sebäbi ana ýaşullar maslahatynda mı diýär şu halk maslahaty bilemok ýaşullar turup şeýle pensiýany nira soňjymy bilemok. Toğun gazın pulunu köpeldi aýsaňyz ýa-da. Eger şo taýda hakyky soçum bilen gyrklanan sosial soralar iýerleýän adamlar bolan bolsa da şo parlamentde içinde. O taýda adam mümkin ýaşy üçin olatdyra düşünmeýän bolmagy mümkin. Ýa-da şol soragylan gyrklanmady üçin ýa bilim ýetmezligi üçin şo hakda oýlanman aýdan bolmagy mümkin de. Senin hakikaten ol adamın pensiýasy nira soňmana yer tapman ýören bolmagy mümkin. Bolýar. Ýöne hem adam olar ýa pensiýa alýan näler? Şeýler hemme zady gözegine tutup bolan ok. O zady diňe öwrenip aktaryp tüňdürip ondan soň bir kuşun hatya bolmanlary 50%-na öwrendim o diýip gurlaýmasaň ol mümkin näl o bir adamyň pikiri gawat gelen ok. No men kredişim boýunça şol programma bilenim bir partiýa ýokman şu sosial soçumyň alada netçegen bir program bir partiýa bolmaly kan parlamentde. Nesiň partiýanyň döwlet ýok bolýan partiýanyň onda maksady esasan şu adamlara Türkmenistanyň raýatlaryna şolaň birinciden şol hak hukuklaryny düşündirmek, konstitusiýa näme, kanunlar näme, ondan ýanky sosial meseleleri öwrenmek hem şonu parlamentin, hökümetin dikkatina yetirip durmak. Şolar ýaly problemler. Şeýlemi? Sizin maksadyňyz sizin maksadyňyz bir hökümetde bir alternativ partiýa bolup bir parlamente girmek, bäsleşik döretmek ýa bir näme hökümeti hökümeti alternativ ýagdaýda çalşyrmak, dad etmek däl. Umumyň birazjyk halkyň bähwidi üçin iş alyp barmak da şolaň kanun hukuklaryny düşündirmek, sosial problemlaryny ýüze çykarmak, şu barada teklipler bilen parlamente ýa hökümeti ýüze tutmak da şeýler bolýar. Şeýle diýsem bolýar, men öz goýun öňümde goýun seýlim maksadym. Nämede? Maksadym parlamente partiýanyň partiýa bilen parlamente girmek ýa parlamentde näle bolsa iň ýokary kanun çykarjy organ parlament. Soň içine girmek. Ol hökümete girmek ýa başga bir zat etmek o däl men öňümde. Ýokman parlamente girmeli mümkin ýa. Düşünje ol mende. Iň ýokary organ şol bolan üçin şo kanun çykarjy organ Türkmenistanyň içinde iň şondan ýokary organ ýok da. Onyň dogry sebäbi eger siz häzir resmi ýagdaýda hataba alsalar, sizin ýa saýlawlara gatnaşmaga da hukukyňyz bolýar. Onun gelecekte parlamente saýlawlar geçirilende siz öz partiýaňyzdan kandidaturalary hödürläp bäsleşip bilmäge hakyňyz bar. Kanun taýdan alynan. Ýöne inni käbir illeşlenmez şu häzirki gepleşigi diňläp oturan käbir illeşlenmez buňa bir hil anamsazlyk bilen garamaklara mümkin ay Türkmenistanda kimeň o ýol berjek ay olar ýalda edip bolarmy ömür görülýeşdirmedik diýip bir ikirjiňlenmekler mümkin. Şolar ýaly adamlara nähil jogap berip biljek. Ay olatlar mysal üçin Türkmeniň adyny çykaran Altymurat bar. Ya
lewaply vatandaşymyz ýagşy bar. Şolaryň ady doglandan ýazylan nädir? MMA'da birinji ýer almaly. Olar edik görmeden öňünden nemetmek näme dogrum kan ýani. Onuň adamlaryň kellesine özü kabul etmese senisden informasiýa salyp bolan. Wagt görkezler o zatlary. Önüm meniň aýtjaklarym şu her kaýdanym da ni popробуешь, ni узнаешь. Baka edip görmezek şol zatlary. Şol zatlary edip görmän öňünden türkçesine otursak ol iň ullakan ýalňyş mı kan ýani mene. Indi siz hakykatdanam siziň häzir keçek bolýan zadyňyz Türkmenistanyň ýakyn taryhyna bir täzelik bir şey dep yo hakykatdanam meni özüm idarlap ýörnä bu wakalary onuň şey dep siýasy partiýa döretjek bolup mehemän işgärleri bilen maslahatlaşyp soň adalet ministrligine baryp konsultasiýa edip şey dep öwrenip ýören adam bar diýip mene dogry aýtsam eşdemok. Soňky döwürlerde öňler bardy. Öňler bardy ýene soňky ýyllarda mene eşdemok. Indi bir tarapdan men hakykatdanam siziň işiňiziň ruwaç bolmagyny arzu edýän şonu dileýän. Wallahi ýöne beýlik tarapdan her hili garşylyk görkezjek adamdan tapylmagy mümkin. Ol hökümet strukturalaryna da howpsuzlyk gulluklarının içinde de bolmagy mümkin. Ýöne şolara da düşündirmekde, şolaryň gollugyny kazanmakda siziň öňüňizde ullukan wezipe bolar. Şolaryň ýeňip geçersiňiz diýip umyt edýän, iň bolmany umyt edesim gelýär, şoňa onanasym gelýär. Indi o sözüňizde gatty gowy düşünýän Alamrat. Men näme görüşsiz ular ýetip bolmajagyny men o özüm bilýän olardy. Ýöne men üçin esasat kanuny bolmalyk. Kanunyň uğruna hereket etsem başa bararmy kan ýani. Adamlarymyň ýaşaýan grajanlarymyň içinde diňe men dällerine bazıra şonça halkyň içinde o zatlary düşünülýän, şol zatlar edilýän. Indi şu esasy mesele şol müň sany gol toplamak meselesi da. Indi şonu nädip amala aşyrmak üçin şonu indi Türkmenistanyň raýatlarynyň dikkatyna ýetirmeli. Indi şeýerki gepleşiň üstünden berki ýa-da bilen adamlar tapylar. Indi siziň maksadyňyz hem oň üstüne şu ýerden hem özüňiz hem çykyşyňyzy goýupsyňyz YouTube'da. Siziň maksadyňyz şu zatlary häzir şu YouTube'a goýup, sosial tetlere goýup, halka ýetirmek, soňam şu halkyň içinden şoňa gollap berejek adamlaryň feslenmeklerini kazanmak şeýle. Ortalarda sarafan radio diýen bir neme bar. Şonuň kömegi bilen neme ders. Ýöne Edil Şumat men bilemok, integrasiýny göremok, ýöne onu edip görmeli. Türkmen telewizionyna bar görmeli. Olar o partiýany registrasiýa eden soňlar hökümet üpçün edýän ekeni. Döwlet partiýalar üpçün edýän ekeni. Efir bilen gazetler, jurnallar, radio bilen ýöne entek registrasiýa etmeýänkä olar telewizionyna çykyp bolýany bolmaýany ona entek anyklyk görmedi. Şonuň üçin sizden etjek kaýşym bar, onuň beýlik olmalar belki nemedir. Näle bolsa YouTube ýa adamlarym ýedi. Eger kin bolmasaňyz men size häzir gurrun deşikden soň nomerlary muğradaýyn bolyn. Şonu aşagyna goýarsyňyz da. Türkmenistanyň görýän adamlar bolsa şo nomerlary jaň edip awarlaşlar ýa-da. Bir adam Alamrada. Şu video ýazgyň aşagyna men goýarym, siziň kontaktlaryňyzy goýarym video ýazgyň aşagyndan illeşlenmeden watandaşlarymyzdan şu Murat düşümiň şu siýasy partiýa döretmek şonu registrasiýa etmek barada şu tagallatyna gollap bererler diýip umyt edýän. Şoňa seslenjekler, gollap berjekler. Şu kontakty şu häzirki video ýazgyň aşagyndan tapyp bilerler. Ondan ýene bir zadyny sorag, eger bardygelli ýa-da işiňiz bir ýol alag etdiň registrasiýa etdiler, zat etdiler. Size şu bildirjek adamlarym tapyljagyny bilýän Türkmeniň içinde, Türkmenistanyň içinde her hili adamlar bar da. Buna görkezme berendirler şu arada izolyatora girip çykdy onuň şonda belki mehemän işgärler bilen bir alalaşyga gelendir. Sen bir partiýa döreden bol, ondan opozisiýa sen bilen kontrolly edildi zat diýilen ýaly alalaşyga gelen bolaýmasyňlar diýip pikir etjek adamlara aýtjaklaryňyz barmy? Elbette. Olar ýaly pikir eden adam bolar Alamrada. Ol ata-babalarymyzyň sözü bar.
Bunu neme saklap bolan. Jaňa gelip bolsan altyapy bereyim. Yine buraya birazcık tetiniz neme kesildi. Murat, tetiniz kesildi. İnternetinizin gücü yetene oydu. Umuman Murat düşemefin aydan adımdan aydan adı Türkmenistan'da rayetlamada illeşlenmede düşünüklü olanlar diye umut ediyen o neyle orta gururdaşlık geçirip yetiştik. Yeni devredeki atla diyen Türkmenistan'da Murat Düşemef bizim şehrinden çıktı ha efire. Şolum özünün Türkmenistan'da siyasi partiyanı registrasyon ettirmek planı var da aytdı. Onun maksadı yeni geldiniz. Birazcık internet kesildi yani. Şunu ihtiyaç eden nedir dinleyicilere yatladı otuyor. Sizin kim dinlediğini ama maksat bilen şu tevhidleştiğe gelendiğini. Yani sonra o da sonra şu cevabını ben alıp bilmedim. Eğer sizin şu dörecek partiyanızda şu hırgaracak adamlar tapılsa, olam hükman tapılar. Yani sizi mehmen işgarları aran olmaklar mümkün. Çünkü bir parti döreden olun da opozisyon işine bir hilpiyatçılık döredin deyip belki tavşıranlarlar deyip şu bildirmekler mümkün. Şolar yalı adamlara ne cevap verip bilecek. Elbette olur yalak adamlar tapılar. Ata Türkmenlerde atavalarımızda söz vardı. İlagın yok olmur, ilagın bediren ağın boğup olmaz yerlerde. Eger de dapozistimde şu saladı şeylemiş diye koy göre fikri kabul eden yağdayımızda da. Men neyemi şol mahaman iş yeri ol saladı eden yağdayımda da. Berde in esası da fikir mi kan diye. Eger hakikaten şu milli hopsuzluğun öğredi, şularda vurmayan olsa o lidaran defene ters etmedim kan yani onunla mene. Hakikaten şu sosyal problemler çözmene tayar olsa. Ne kavat nemeler var da bize de ayıplama bildirecek olayanlar var. Aynı senem şolar el hükümeti işleyen olay mı ne deyip darayım. Men aydiyan men yalı adamlarım hükümeti işleyip bilen olsa diyen onu şoları gollamalı hem siz diyen. Eğer şunu açık öz garajını aydıp bilen olsa, tanqid edip bilen olsa, şol goy mehmen işgär olsun, goy hükümeti işgär olsun, ýöne şolar ýaly açyk garajyny aydyp bilen adamlar, halk üçin bir zat etjek bolýan adamlar, hakykatdan hem jemgyýetiň problemlaryny açyk görkezýän adamlar, onu gollanylmaly, ol tapawdy ýok, ol mehmen adam bolsun, hükümetiň işgäri bolsun. Şolary biz gollamaly, tapawdy ýok. Biziň hem maksatymyz şol hükümet işgärlerini, organ işgärlerini halkyň aladasyny etdirmek. Şolaryň içinde adamlar tapylyp halkyň aladasyny edip çykyş edýän bolsalar, goý parti döretjek bolsun ýa efire çykdynlar. Şolary biz gollamaly. Siz plan ýerde işleýän ekeniňiz ýa işleýän bolmagyňyz mümkin diýip bir şuha bildirip ýerlikde şuha bildirip gaýta bilen geçjek bolýan işini öňüne aljak bolup durmak. Bu hem gaýta halk wekili däl. Men diýjek bolýanym köp adam biziň käbiri ýyleşlenmez adamdan edýän çykyşyna, joň diýän sözüne baha berip bilen oklar. Baha berip bilen oklarda keseden biri mışmış şaýra diýär, olsa mışmışa anlatlar gelip durdy. Öldür analiz berip şu eger diktaturaň tarapyny çykyş edýän adam şunu diýip biljekmi ýa diýip biljekden. Şoňa baha berip bilen oklar. Şolar ýaly derejede. Şoň üçin çygytläp käbet düşündirmeli bolýar. Ýöne koýja zatlarym. O şular ýaly diktaturaň tarapyny tutýan ýa halka garşy işleýän adam şular ýaly da aýdyp bilmeli. Siz şunu düşünüňiz ýokmy? Şu halkyň aladasyny etjek bolýan adamyň aýdajak pikiri şu diýip ýöne koýja zatlarym düşündirmeli bolýar. Şu zatlaryň farkyny. Şoň üçin hem ýa-ni siziň öňü şo düýbün tutjak bolýan adam şu meselede ören bir döwletli işleyjek bolýan sebäbi siziň esasy etjek bolýan adyňyz raýatlanmada şolaryň hakyny, hukukyny düşündirmek. Şu zatlary seljertmek, ana şoň ödem ullukan iş boljak da. O günde hataş görmesen köp zatlary şumatny siz üçin moş ne düşünmezliğine de mümkün. Ýöne hakykatdan hem halkyň içinde gaty kän gawat gelýär. Ýöne kejalatlar düşünürsen şular ýaly hereketler näme dogry bolýar.
ana men misal getireyim. İşten çıkaranlarında adam öz arzan yazıp çıkarıp koyuver yani. Onun o Turdawy kodeks değil ýa-da zat bardyr. Bir kanun hereketini yazacak geldiğin sen paltalanoklar diýen bolun aýnam aýtmasaň bolanok. Sen şon Turdawy kodeks sorak boldyň diýen bolun oň ýalak bam diýe. Birje misallar şol. Şol atlar düşünür. Meselen şu ýankyalak myş-myşal ynanýanlar hem kän bolar. O hem ýerden garadak gözleýänler hem kän bolar. Men o atlary şuma atdym orada. O atlary şuma atdym boyun alyp. Doğru. Onun şolar ýanyna görýänmi? Ýokardan görkezme wady edip bar adamdan kanun hukuklaryň bozulyp berdi. Ýollyzana polisiýa taklaýa, yersiz arsaraya ştraf töletdirjek bolar, jerime töletdirjek bolar. Adamlaram hakykatdan şeýle kanun wamy düzgün wamy diýip jerime töläp berler, ýene berler. Menim aýdýan şoň hakykatdan şo kanunna barmy diýip men raýatlanmadan käbä tanyş bilişlemden toraýan bolar. Aýbyda bilmedik ýöne aýdýalar diýe. Men haýsy bir aýdylanda da siz ananyp diýen jerime töläp berjek diýenna siz barlak görmeli şonu diýenna hal şin. Şol ana şolar ýaly meselede de gadagançylyk ýerip berler, eýdip berler, beýdip berler. Şolaň kanunna badygyna ýa ýokdugyna da düşünen o köp raýatlanmaz. Hökman şol polisiýa aýtdymy ýa hökümet işgara aýtdymy? Şu hökman şonu ediläýmeli, şu ediläýmeli öýdip düşünýärler. Şolardan käbirdatdan kanunna ýokdugyna da düşünen oklar. Şeýle şonu öwrenjek bolan oklar. O kanun näme? O kanunna adamlara nähili hukuk berilýär, hak berilýär. Ol hökümetin işgärini aýdýan zady näme? Şolardan farkyna kän düşünen oklar da gynan tapdy. Doğru aýdýaňyz. O diňe bir mysal bolup biljekden men özüm şoňa gawat gelen ýerimem boldy. Bir gelýär adamlar üçin men orgun işgär diýär adamlara sara oraya. Ne şoňa eger düşünjesi ýetýän adam bolsa, o sen organ işgär bolsaň, birinjiden näçe sen formada der. İkinciden näçe gelende sen özüň tanışdyran, o üçünciden hani o da sewerýän ýa-da bir zardan badyra, şu zat taktiklaýar. Şolatlaryň görkü saklanmagyň esasy näme? Näme maştaýda durmak bolanok, ýa näme nirdiýadyrga saklanmak istemelilermiş diýilýär. So ýöne keýje soraglary düşünen ok, men gynanýan ýerim şonu. On birinji sebäp şo boldy da şu adamlaryň düşünjelerini hat ýokaragaldyrmak üçin onuň sokakda oýlanan soňam indi şu sosial problemalaryň üstüne açylýar da, ýanky diýenim ýa pensiýa nira fowjam bilemok diýä, maşyn sürmek gadagan ýene näme diýä. Şol atlarym iteklemek üçin iň ýokary organ meclis, parlament, şu parlamentde barmak üçin ýankyny aýdyşyňy ýalap parlamentde saýlawlaryna gatnaşmak üçin oňa da adam tanymyz gerek, halkyň içinde işlemegimiz gerek. Şol hakykatdan geleceğin üçin hereket edýän adamlar kömek ederler kanyp. Mene gatnam ýokary. Orunla Murat gepleşige şey dip açyk gatnaşanyňyz üçin minnetdar. O illeşlemeden watandaşlardan şu gepleşikdi dinleyenlerden soňlar ýurdun dürlükün jöklerinden seslenip başlarlar diýip umyt edýän. Belki siziň bu başlangıçyňyz bolluk tapar. Ama belki işiňiz ýolalar. Ýa kaýdyşyňyz ýaly näme? Kynanşmasaň bilip bolanokda bulada bolmaz diýip otursak özümiz aňymyzda bir götürýär. Bulaja işede belki şoň üçin ýokma kynanşyk görmeli. Oňa Türkmenistanyň kanunçylygy buňa ýol berýär. Taýda hiç bir kanun bolmak ýok. O siz bir ýa zorlanmak, başaramak. O siz bir hökümete garşy iş alyp barjak bolanňyz, siz halkyň bäkbidi üçin etjek bolýaňyz. Gaýta şu taýda çözülmändir bolan problemlaryň çözgüdüne ýardam etjek bolýaňyz. Muňa da gaýta hökümetiň özüniň hem abraýyna, döwlet lideriniň hem öz abraýyna, döwlet siýasatynyň hem öz abraýyna. Eger şu ýanky sosial meseleleri çözmekde ýardam etseňiz, gaty bir uliş bolar. Oya size sağ olun çağıranyňyz üçin. Ullaryň iş etdiňiz. Bolýa. Onda ýene de efirde duşýançak. Hoşça bolun hormatly dinleýijiler, ünsürip dinleýäniňiz üçin. Hoşça bolun.